Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin. Vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatil muslimin el hazirin gaibin ecmain. Varhamna ma'hum vahşurna minhum vahşurna ma'hum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm hormatly, eziz, gadyrdan musulman doganlar. Eziz, hormatly Allaň myhmanlary, hormatly hajy agalar, hormatly bagtlylar, hormatly pikirlerini jemlejek bolup gelen adamlar, pikirlerini bir ýere jemlejek bolup gelen adamlar, häzir aýdarys. Daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolan jumga namazyny uly jemagat bolup okap, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Her bir eden ädimimize Allatagala günalarymyzy bagyşlap, günah bagyşlamasa edip ýören zadymyz peýdasy ýok. Günalarymyzy bagyşlasyn. Bela-beterinden hem Allaň özi goragaý. Uly derejelerini Allaň özi ata etsin. Öňinçe Allah Taala hem sala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme durut salavatla bolsun. Prezidentimiz hem muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşamaklyga sebäpçi bolup duran prezidentimiz hem jany sag, başy dik, halkymyz üçin tutup duran tutumly işleri rywajly bolsun. Hemişe öňümizde prezident bolup ýörsün. Ýurtumyzam Döwletimizem bela beter howp hatar jemi äpetinden Alla öz penasynda özi goragaý. Halkymyz agzybirçilikini aýyrmagaý. Hop. Ýaňy aýtdyk, hormatly. Näme diýdik? Pikirini jemlejek bolup gelen adamlar. Juma diýeniň manylaryndan biri, manysy köp, men hemmesini aýtmana güýjüm ýetenok. Manylaryndan biri juma diýeniň manylar jem diýen manysy näme ahyr ha jem ha pikirini bir ýere jemlemeke gelen adamlar. Juma diýse e, geldiň iki rekat namaz okudyň gitdiň däl ahyr ha. Şeýlemi? Geldiň iki rekat namaz okudy öýüňde hem okap bolar iki rekat namaz. Geldiň gitdiň däl ahyr. Pikirini bir ýere jem etmek üçin gelen pikirini özün özünde biraz pikiri bar. Biraz düşünjeleri bar. Şolaryň hemmesini bir ýere jemlemeke gelen adam. Manylaryndan biri ýöne diňe şo many başga manysy ýok eken ony. Diýen gep däl bu. Pikirlerini bir ýere jemlemeke gelen adam. Ýagny kimde kim bu ýerde pikirini jemlemese, Ýagny, arkaýyn, durmuşda arkaýyn ýören wagtynda, durmuşda arkaýyn ýören wagtynda pikirini bir ýere jem etmese, ýa öljek wagtynda, näuzubillah, Hudaý saklagaý, ýa aňryk baran wagtynda jem etmele mejbur bolar. Estagfirullah. Ýa öljek wagtynda pikirini bir ýere jem edýä şol adam, Wah-eý, neme etmeli eken, wah, wah-eý diýip, hemmesi göz öňünden geçýä o 80 ýyllyk ömür, 90 ýyllyk ömür bir 5 minutyň içinde öňünden geçdi gitdi. Häzir pikirini bir ýere jem etmedik adam, arkaýyn ýören wagtynda pikirini bir ýere jem etmedik adam nirden tapýaň-eý muny? Kurany Kerim aýtdy. Allah aýtdy. Ve ci'e yevme izin bi cehennem yevme izin yetezekkerul insan ve enne lehu zikra. Sadakallahul azim. Estagfurullah. Indi ýowmeýzin diýdi, aňyrda indi diýip dur. Tefsirçiler bu dünýäniň soňky haýatynam goşýar şöyle tefsirçiler. Kyýamet kaýym bolup dozahy getirseler we ji'e ýowmeýzin kyýamet gününde dozahy getirseler ana şu günde pikirini bir ýere jem eder Bir adam diýe. Pikirini bir dozahy görüp, waý waý diýip sanap başlaýar. Wah, şony etmän galypdyryn, muny etmän galypdyryn diýip sanap başlaýar diýe. Pikirini bir ýere jem edýär. Wah, şony etmeli eken o, ine ine men muny neme diýip ýörsem, bu bu geregi bar eken ahyr bu. Men muny öňe tutup ýörsem, bu geregi bar. A diýip aýdýar diýe. We enne lehu zikra. Ol wagtda Pikirini bir ýere jem etmekligi peýda berermi? Sorag. Peýda berermi? O wagtda pikirini bir ýere jem etmeklik peýda berermi? Peýda bermez. Şoň üçin näme diýýär? Gel-de pikiriňi jem et. Hä, gel-de pikiriňi jem et. Bu dünýäde arkaýyn wagtyňda pikiriňi jem et bir ýere. Häzir pikiriňi bir ýere jem etseň, gynalyp galmarsyň, öljek wagtyňda ýa aňyrda pikiriňi bir ýere jem etmek üçin. Çykdymy many? Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Ylaýym peýdasy bolgaý, peýdasy bolgaý, many çykaryp bilgeýmiz. Hop, haýyş düşdi. Öň bir okaberýediň Magtymguly Pyragydan diýip. Öň bir okaberýediň diýip. Hawa, indi ýenem hawa. Käwagt käwagt ok goýaly diýip. Hawa. Magtymguly Pyragy. Biz muny manysyny düşünmänden soň e, şahyrdyr da bir diýip ýörüs. Ýöne manysyny düşünen adamlar Magtymguly işan diýýär muňa ahyr. Öwlüýa. Näme üçin? Näme üçin? Birinjiden-ä halk üçin bir zatda ýaz halk üçin. We tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr. Özüni datan süýjüligini ýene birine datdyrmaklyk üçin. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala kömek etgeý. Aýtyp bilgeýimiz. Ha, kär bile diýen goşgusy eken. Gapyl adam gam astynda ýatyp sen. Ötdi ömrüň uşak düşek kär bile. Hä? Şu ýerde ömri ötmedik adam ýok. Meselem, 20 ýaşynda bolsam, 20 ýyly gitdi ahyryn, hä? 20 ýyly gitdimi ahyr? Gitdi 20. 20 ýaşynda bolsam, 20 ýyly gitdi. 40 ýaşyndagyny 40-y gitdi, 100 ýaşyndagy 100-ü gitdi. Geçdi gitdi. Uşak düşek bilen geçdi. Hemmesi hemmesi men şu kalendaryny birinji çislasyndan şta 31-nji dekabra çenli boş günüm ýok. Hemmesi Kadyr gijesi ýaly geçdi diýjek adam Hı? Tapmak tapylmaz däl, tapmak gyn. Ötdi ömrüň uşak düşek kär bile. Dünýä mardyr. Mar nämedi? Ýylan, ha? Dünýä mardyr. Ýassanyp sen, ýatyp sen, mara ýaplanyp, ýanbaşlaşap, ýylana ýanbaşlaşap. Bir anakonda ýatyr, kiçiräk ýylana ýaplanyp bolmasa, bir anakonda ýatyr, ýaňa ýaplanyp. Hä? Ynjalarmy bile ýatan mar bile? Ynjalarmy? Mar bilen ýatyp, arkaýyn ýatyp bolarmy? Ýöne sen düşünmän ýatyp ýöň şo bilen. Diýip dur Magtymguly Pyragy. Ýöne sen şo bilen ýatyp ýöň. Eý, düşünjeňi bir ýere jemle diýip dur. Ýöne sen ýatypsan şo bilen. Iman gazan, insabyňy ýuwutmagyl. Edil maňa aýdyp duran ýaly, hä? Beh, içimdegini tap dur-a. Iman gazan, ynsabyňy ýuwutmagyl. Göre bile, özüň oda atmagyl. Munda bidar geçewergil, ýatmagyl. Bidar diýen nämedi? Hä, bir dym bolsa bir gün ukudan kal, birje sagat dym bolmasa, hepdede birje sagat. Munda bidar geçewergil ýatmagyl munça dözüp ýatajaksaň gör bile. Haçan bolsam ýatýaň häli ýatmana wagt galýa. Hä? Adam ölmezinden öň sanap çyksa ömrüni üçden biri uky bilen geçipdir. Weh! Sanasaň ýyl bolýar-ow, ýyl, ýyl. Sanasaň ýyl bolýar. Gündäki, gündäki alty saat, sekiz saatyňy hasaplasaň, hä? Sekiz saatdan hasaplasaň, üç günüňi hasaplasaň, näçe? Bu, üç günüňi hasaplasaň, bir gün uje gitdi, bir gün-ow, bir gün ýatypdy. Her ýan gitseň, barar ýeriň gör bolar. Nire barsaňam. Nire barsaňam, barar ýeriň gör. Afrika gaçyp gidäý sen. Hä? Afrika baryp bir hezet geleýin diýip. Hä? Afrika. Nire gitseň, Efiopiýa git, Germaniýa git, nire, Nýu-Ýorkmy? Nirä gitseň git, göre barmaly. Ýok, neme Ýaponiýa barsaň göre barmaýaň eken. O nemä salyp goýýan ekenler ony. Dagy diýip, hä? Her ýan gitseň barar ýeriň gör bolar. Haýyr gazan. Haýyr gazan, ýatan ýeriň nur bolar. Haýyr gazan diýene düşünikli ahyr, hä? Haýyr gazan ahyr senem ahyr. Ýalandan bolsam, ýalňyşyp bolsam, ýalňyşyp bolsam bir haýyr gazan. Ýagşy bolsaň, jaýyň jennet hüýr bolar, ýaman bolsaň köýdürerler nar bile. Bä. Ýalandan dym bolsa özüm özüm aýdyp goý, bä, ýaman aýtdy. Gözüň ýumduň, senden aýrylar malyň. Ölensoň tirikler ne biler halyň. Öldüň gitdiň-ä, diriler sen bilen ne işi bar? Ýygnan puluňy alýa, hä? Kak raz maşyna ýetmän durdy diýip, hä? Ýagşy ýaman her ne eden agmalyň garşyň alyp durar mydam bar bile. Ha ýagşy amal etdiňmi sen, ha ýaman amal etdiňmi? Garşyň alyp durar, aňyrda garşylajak seni. Hä? Bir abraýlyrak adam gelse ýa biri bir dostuň jaň etse, öňüne çykýasmy? Hä? Öňüne çykýasmy? Aeroportmy, nememi, wokzalmy, öňüne çykýas ahyr, garşylamana. Ha ýagşy, ha ýaman agmal et, näme etseň et, seni garşylajak. Indi garşylajak zadyň ýagşy bolsunmy, ýaman bolsunmy, sen özüň gör. Hı? Ýagşylajak, seni ýagşylajaksa, ýagşy bolsunmy, ýaman bolsunmy? Adam diýen, adam diýen bir adam, bir adam bar, bir maşynyny gowy zat bilen dolduran adam bar. Bir adam bar, bir maşyny gowy zat bilen, bir näme diýersiň, ulagan bir maşyny, bir KAMAZmy nämemi, ulagan maşyny Gowy zat bilen doldurdy. Hä? Indi öýüne gidip barýar. Öýündäkilerem garşylap garaşyp durlar öýündäkilere. Hä? 3 ýyl öýüme gelmedim diýip, 3 ýyl öýüme barmadym diýip, öýündäkiler jaň etdi ýene, saat pylanda barýan diýip, öýündäkilerem garaşyp durlar. Ha? Hemmesi, hemmesi tamakin. Belkim begener, heleýiň, gyzyň, belkim ogluň begener geleniňe. Ýöne getireniňe has begenýär. Şeýlemi? Geçdimi? Hä? Geleniňe begener belki. Hawa, gelip dym bolsa bir günden soň gidäýsin diýip, hä? Ýenem getirsin diýip. Belkim geleniňe begener, getireniňe has begenjek. Şeýlemi? Birinjisi, şonça wagt gelmediň, bir maşyny gowy zatlar bilen getirdiň. Içinde geýimem bar, iýmitem bar. Hä? Geýimem bar, iýmitem bar. Geýimem bar, iýmitem bar. Geçdik. Bir adam 3 ýyl, 5 ýyl öýüne barmady. 3 ýyl, 5 ýyl öýüne barmady. Ra gowy bezelen maşynda geldi öýüne. Ýöne içinde ne geýimden bar, ne iýmitden bar. O maşynam başga biriniň adynda. Ne iýmit bar munuň içinde? Ne iýmit bar, ne geýimden bar. Öýdäkiler begenermi? Belkim geleniňe begener-de, zat getirmediň ahyr. Eý, şonusynam şükür-eý. Şonusynam şükür-eý. Zat getirmediginäm şükür. Indi Hudaý saklagaý, üçünji topara geldi. Beh, izem barmy muň? Üçünji topara geldi. Bir bulaşyk, bular bolmaz zatlar bilen maşynyny dolduryp, bir bulaşyk, bular bolmaz bir hapa zatlar bilen, hapa zatlar bilen Näme, tagta bitmi? He? Bir bolar bolmaz zatlar bilen maşyny dolduryp öýe getirip dökmeseň özi girýär ola. Öýe girdiň maşyny dökmediň. Eý dökmän tagta bit bar. Sen dökme özi girýär ola. Men diňe tagta bidini aýtdym, başga zatlar hem bar içinde. Hudaý saklagaý. Hudaý saklasyn. Wah, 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 wah. Bir zatlar bardym barmadym bilemokda ýöne aýdyp otyryn. Hä? Bardym bir zatlar? Üç dürli, üç dürli adam, üç dürli adam. Üç dürli adam, ha? Üç dürli adam. Ýa nämeden çykyp gitdi bu? Garşyň alyp durar mydam bar bile. Gazanjyňa. Garşyň alyp alyp durýar gazanjyň, gazanan zadyň. Bärde näme gazanan bolsaň, aňyrda näme? Garşyň alyp durýar, öňe çykýar aňyrda näme gazanan bolsaň. Gowy agmal edip sogap gazandyňmy ýa ýa-da ýaňky ýaly boş. Boş hiç zat. Ne gowy amal, ne erbet amal, hiç zatdan ýok aga men. Ýok hiç zat, ne naz, ne çilim, ýok mende oň ýaly zatlar. Başga zatam ýok aga. Gelişip gitdimi, gelişmedimi? Hı? Başga zatam ýok aga. Günah ýok mende, günah ýok, içmesem, çekmesem agyr. Günah ýok mende. Ýöne başga zadam ýok. Sogapdan ýalňyşybam edilen sogap ýok. Ýalňyşybam edilen sogap ýok. Oza ony näme garşylajak aňyrda? Gazanjy, gazanjy. Belkim düşündirip bilmän durandyryn. Gazanç, näme gazanan bolsak, bar bile diýip dur. Bar bile. Bary şo, gazanan zady şo. Indi hemmesini okap otursak. Oo. Ömrüňe aldanma. E, häli özi 20 ýaşadym häli men. Bälik waý, öňde şonça bar. Hawa. Waý, özi 60 ýaşadym. Bizim mamaý 92-de gitdi. Waý, dedemem köp ýaşaýanlardandy, 98-inde neme etdi. Häli indi 70 boldy meňki häli. Biz özi tohumymyz bilen köp ýaşaýanlardan biz. Garantiýa kagyz bar elinde. Ömrüňe aldanma, ötene ýanma. Ötüp geçip gitdi. Käbir erbet zatlaryň bardy, Allaha şükür taşladyň sen şony. Ýöne şoňa ýanma täzelden, täzelden gaýtyp barma şo şu zada. Hä? Bir zat diýjek, hä? Ötene ýanma. Täzelden gaýtyp barma. Ýanmak. Ýanmak diýen diňe ýanmak däl ahyr, otda ýanmak däl, ýanmak, gaýtmak. Malyňa guwanma, mülke daýanma. Mülke daýanyp bolarmy? Bugün bar, ertir ýok. Hä? Puluň bar, ýanyňda dostuň köp. Birden, birden Hudaý saklagaý. Hudaý saklagaý, birden puluňa bir zat bolsa, dost galarmy? Hudaý saklagaý. Malyňa guwanma, mülküňe daýanma. Munda bet işleme, onda utanma. Munda bet işleme, onda utanma. Munda bet işleme, onda utanma. Düşündä, şonuň üçin üç gezek gaýtaladym. Munda bet işleseň, aňyrda utanjaksyň. Häzir belkim utanmarsyň. Häzir geçdiň gitdiň. Ýüzüňem gyzarmady. Nemeň bozuk. Ýa maşynyň nemesi bozuk. Hä? Maşynda ahyr ýagy gutarsa gyzyl ýanmaly ahyr. Hä bir näme diýeli oňa? Görkezýär ahyr, hä? Bozuldy. O ýaman ýag geçdi. Ýagyň bozuldy, benziniň çala diýip gyzyl ýanýar maşynda ahyr, hä? Maşynda ýanýar, ýöne ýöne munda ýananok. Ýöne munda ýananok. Nä ýüzi gyzarýar pahyryň, günä etdi, işlänok nemesi. Ýaňky zatdy, hä, datçik, datçik işlänok. Datçik işlänok. Günä etdi dur işlänok ýöne. Günä etdi dur ýöne işlänok, ýaňky zat ýananok. Bozuk. Şoň üçin näme diýseň geçip geçip dur, näme diýseň geçip dur. Mugt bolsa bolany diýip. Mugt bolsa bolany diýip geçip dur. Estagfirullah. Munda bet işleme, onda utanma. Hasap güni haýryň alyp bar bile. Hasap güni, hasap hesip güni ýenem bar bile diýdi. Bar diýen nämedi? Ýaňy aýtdyk. Bar diýse gazanç. Gazanç. Dym bolsa köne türkmen sözüni bilip goýaly, bar diýsek gazanç manysynda. Bar bile baryň. Baryň gazanan zadyň. Ömrüňe aldanma, ötene ýanma. Malyňa guwanma, mülke daýanma. Munda bet işleme, onda utanma. Hasap güni haýryň alyp bar bile. Magtymguly dogry söze ten bergil. Eý, dogry aýtdaý şu diýip bir gezek aýtdym bolmasa. Näme aýtsa saňa biri, biri bir ýalňyşyňy aýtsa, eý, ahyr men oň üçin edemok-a, men muň üçin etdim, jogap bar sende. Seni ýalňyşyňy aýtsa, hökman jogap berýär şoňa, dogry dälmi? Eý, dogry men ýalňyşypdyryn diýip aýtjakymyz, ýalňyşymyzy aýtsa hökman Näme? Jogap bar. Nätdim muny men oň üçin edemok ahyr men neme üçin etdim özi aslynda men neme ahyr? Düşünikli ahyr ha? Men özi aslynda neme men nemelerden däl ha nätdiň muny? Jogap bar. Bir gezek aýdaý sen. Bir gezek näme diýip? Magtymguly dogry söze ten bergil. E jük dogry aýtdyň aý. Şoň dogry ýöne diýip. Dym bolmasa geplemän goý. Dürr hemme zada jogap berebermäne. Sogap mundan ötmez tapsaň nan bergil. Ha? Mundan aňyrda sogap ýok diýip dur. Bir mätäje bir nan ber, çörek ber. Köňlüň tapan dost ýolunda jan bergil. Köňlüň tapan. Köňlüň tapan dost ýolunda jan bergil. Bir zat diýjek. Hadi yzyna näme diýe. Işiň nedir seni? Diýmez ýar bile. Şuň ýaly gat dost diýmäli muňa. Ýar diýip dur. Ýar gatnaşyp ýöreniň bar. Bir gatnaşyp ýöreniň bar. Ha? Işiň nedir seni? Diýip bir soradym, soradymy senden şo? Işiň nedir seni? Eý, kana işiň näme? Bir gowumy hemme zat? Aňyr bäri diýip soradym iki manyly. Hany hemme zat gowumy ahyr, geç gitdimi ahyr neme, aňry bäri diýip, sen bilen bil aladalandymy? Sen bilen aladalanmadyk adam bilen işiň nä seni? Iýiber geç gitsin. Iki manyly söz. Magtymguly dogry söze ten bergil. Sogap mundan ötmez, tapsaň nan bergil. Köňlüň tapan dost ýolunda jan bergil, Işiň nedir seni diýmez ýar bile. Köp zatlaram aýtmalydy, ýöne güýjümiz ýetenok. Köp zatlar aýtdy ýöne. Kitabymy? Kitapda bar bu zatlar, ha? Özünden özi aýdan däldir ahyr. He? Magtymguly işan diýse bolarmy? Boljak ahyr. Halk üçin aýdyp gitdimi? Ýa diňe özüni ogly gyzy üçin aýtdymyka? Eý öýdäkiler neme etse oksa boldy-laý, başgalar hökman däl diýdimi ýa? Hop. Peýdalanmak nesip etgeý. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Her wagt her wagt okap duras. Her juma dälde, her wagt her wagt. Ha? Mewlid aýy girdi, dört tirkeşiň birinjisi. Hawa. Pygamberimiz bu dünýä gelmekligimiz sebepçi bolan ha? Lewlaka lewlaka diýip, ha? Muny haýsy aýaty görseň teýinde bar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Haýsy aýaty görseň teýinde. Aýlasaň, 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 soňunda baryp pygamberimize degýär şol aýat. Nähili aýat bolawersin, baryp pygamberimize degýär şol aýat. Pygamberimiz üsti bilen geldi ahyr aýat. Pygamberimiz üsti bilen geldi ahyry. Ha. Nämesini aýdaýyn? Bir aýat aýdaýynmy ýa Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 571-de 571-de 5 7 1 13 mi? 13 ýatda galaýsyn dym bolmasa. 5 7 1 13 bolýarmy ýa ýalňyşdym 12 mi ýa? 5 7 1 13 eken ha, Hudaýa şükür. Utandyrmady. Bäş, ýedi, bir, 13 ýatda galsyn dym bolmasa, 13. Käbirleriň gorkýan sany. Käbirleriň gorkýan sany. Ýöne bizi däl. Muhammet geldi indi biziň günümiz gyn diýenleriň sany bu. Muhammet geldi indi biziň günümiz gyn. Bäş ýedi bir. 571. 571-de dört tirkeşiň birinjisiniň on ikinji güni Rabbilewweliň on ikisi Orus aýynyň ýigriminji apreline dogry gelipdir. Orus aýynyň ýigriminji apreline dogry gelen eken. Şo pygamberiň dogulan wagtynda. Orusda aýtmasaň, dört türkeş ahyr aýlanyp dur ahyr. Hä? Orusyň 20-nji apreline dogry gelen eken şu döwürde. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniň ulakan ady Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ulakan ady. Köp öwgü aýdyjy, köp öwüji, bir manysy köp öwülen manysy bar. Köp öwüji Allany köp öwýär. Bizden gowrak bilýär, bizden gowrak tanaýar Allany, şonuň üçin öwýär-de, wah, Allany. Bu biziň üçin eden işleri Allany wah, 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 wah. Alla etjek beýtjek günamyzy geçjek. Wah diýip Allany bizden gowrak tananyndan soň Muhammet köpräk öwýär. Muhammedi tanan adam Muhammedi köp öwýär. Köp öwülen hem şo. Şeýlemi ýokmy? Muhammedi tanamasa nirden öwer ony? Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammedi tanasa wa diýe. Wah eý ýa haý. Beh. Käwagt ynanasyň gelmen gidýä adam bolup geçipdirmeý diýip. Onuň eden işlerine. Onuň eden işlerine. Muhammet Abdullaň ogly. Dymamasa her juma bir dört-bäş atasyny aýtsak, geçen ýylam aýdypdyk-a, dört-bäş atasyny aýtsak, Belkim ýatda galyp gider. Belkim ýatda galyp gider. Aňryk barandan soň Ýa Resulallah diýip aňyrsynam atalaryň bäş-altysyny bilen men diýip aýtyp goýbersek, be, atalarymam bilen eken o geç bäri diýse. Hä? Abdullahyň ogly. Abdullah Abdulmuttalibiň ogly. Abdulmuttalibam Haşymyň ogly. Haşymam Abdumennafyň ogly. Abdumannapam Kusaýyň ogly. Abdumannapda togtaýaly. Abdumannap. Aýdyp otursaň yzy uly. Abdumannap. Abdumannap. Abdumannapy aýtsaň, bir zat aýtmasaň bolanok. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň taryhynda iki Abdumannap bar. Ýagny iki tarapam Abdumannap. Pygamberimiz eje tarapam, Pygamberimiz däde tarapam Abdymannap bar eken. Şu barada bir açyk, gysga, gysga. Hop, Pygamberimiz ejesiniň ady Emine ahyr, Emine. No. Emine Wehb diýeniň gyzy, Wehbem Abdymannapyň gyzy eken. Ana, ana çykdy. Indi Pygamberimiz dädesi kimdi? Abdullah. Abdullah awa gitmäni gowy görýän eken. Awa gitmäni, şikara gowy görýän eken. Indi niresinden başlaýyn? Abdullah awa gitmäni gowy görýär. Şu ýerde nokat goýup duraýyn. Otur goýaýyn. Şu ýerde otur goýaýyn. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň dünýä gelmekligi barada öňki kitaplaryň hemmesinde bar. Injildem, Töwratdam hemmesinde bar. Zebur hemmesinde bar. Pygamberimiz dünýä gelmekligi barada, pygamberimiz sypatlary barada, haýsy tireden, haýsy topardan, haýsy urugdan hemmesi bar. Reňkleri Reňkleri. Pygamber doguljak adamyň reňkleri. Haýsy nesilden gelýär? Araplaryň haýsy reňklerinden? Many çykdymy? Araplaryň Araplaryň Arap diýen milleti ýa gyp-gyzyl däl teni, hä? Ýa negre meňzeş, gara däl. Bugdaý reňe. Bugdaý reňiň içindäki pygamberimiz ewlady, pygamberimiz gelişi akrak. Oň içindenem akraky. Esheri. Oň içindenem akraky. Gepiň gysgasy. Ana Abdumanafa geldik. Abdumanafa geldik, ha. Abdullah şikara, şikara çykypdyr. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döremekligini eşden adamlardan Şamdan 70 adam, Şam, Şam diýen ýurt bar. Şam diýen ýurtdan 70 adam, saýlanan 70 adamlar özlerem, saýlanan 70 adamlar, saýlanan. Ha? Günde elini gymyldatýan adamlardan. Saýlanan adamlardan 70 adam gijelerine ýöräp, gijelerine ýörüp, gündizleri ýatyp Mekgä gelipdirler. Näme üçin? Abdyllany öldürmek üçin. Estagfurullah. Şondan Muhammed döremeli. Abdyllanyň reňki belli. Aňarky araplara meňzänok. Düşündiňmi? O kitaplardan okap, Töwratdan, Injilden okap indi bula bilýä. Hä, şondan döreýä. Sypatlap, şoňa iberdiler 70 adamy öldürmäne. Bilýärler indi, hemme zady öwrendiler. Hä, Abdylla şikara çykmany gowy görýär, awa çykmany gowy görýär. Ýatdylar, garaşyp. Bir güni çykdy awa, awa çykdy bir güni. Bu takdyr aka. Şo güni ýanyndaky dostlary bilen, özüne ýakynlar bilen Abdumannapam çykan eken. Abdumannapam şikara çykan eken. Indi Abdumannap ulurak adam. Abdullah ýaş ýigit. Olam ýanynda bir dostlary bilen çykypdyr. Ýöne dostlary diýeni ýüz bolmaz ahyr, hä? Awa ýüz bolup gidip bolarmy? Hä? Ýüz bolup gitmez ahyr awa. Bäş bolar, ýedi bolar. Ondan aňyrsy aw bolmaz o. Ýüz bolup awa gitseň. Hı? Ana gepiň gysgasy, Erdoganam dostlary bilen bardy. Abdullaham şikarda öri-beri aýlanyp ýör. Elinde ok ýaýy bar. Bir mahal Ana-ana geldi, hüjüm diýdi. Ýaňky ýetmişi hüjüm diýdi. Ýügürdüler. Bir mahal Abdumannap garasa, Abdumannap garasa, ýa Abdylla diýen, nätsem, özüni ýurtdaşy, Zemilek, özüni ýurtdaşy. Muňa bir toda başga geýimliler, o Şamdan gelenleriň geýimi başga. Başga geýimliler üstüne hüjüm edip, ylgap gelýärler. Indi nätsem içinden nem e, gitdik oglanlar diýdi ýanyndakylara. Oglanlar diýse ýaş däl. Meselem 70 ýaşyndagalaram deňemikler bir mekdepde okan ýöne 70 ýaşynda. Bir-biri bilen gepleşse oglan diýip gepleşýär. Eý oglanlar gitdik gitdik namaz okaly diýip. Bolmasa 70 ýaşynda oglanlar diýip gepleşýärler, oglanlar turaly diýip, aý ýigitler diýip köňlüni götermek üçin. Bolmasa 70 ýaşynda eý ýigitler turaly diýip, hä? Oglanlar gitdik-aý, biziňkilere degjek bolupdyr-la diýip, bular neme etdi-de, garasa ýarym ýola baran wagtynda olar çykyp otyr, nemeň agaçlaryň arkasyndan çykyp otyr. Bir ikidi başynda on-ýigrimi bolup gitdi garasy, 70 adam bula atyny güýç gaçdy. Atyny güýç gaçdy. Näme? Atyny höt diýip baryşyna atyny güýç gaçdy. Düşündirip bildimmi? Atynyň güýji gaçdy. O diýdi. Bir mahal bir ýerden atyny aýagyny ýere degirmäni bir topar peýda boldy diýdi. Atyny aýagyny ýere degirmäni bir topar peýda boldy bir ýerden. Düşündiň manysyny teýinde näme bar? Atynyň aýagyny ýere degirmäni bir topar peýda boldy bir ýerden. Derrew ýaňky ýetmişiniň üstüne geldi-de, diýtip taşlady. Bu söze gara. Diýtip taşlady, diýtip. Alyp alyp zyňyp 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 diýtip taşlady ýaňkylary. Ýenem geçdi gitdi. Hiç zat görmedik ýaly bolup. Bärden geldi, ýaňky ýetmişiniň üstüne geldi, diýdi-de, diýtip diýtip zyňyp aňyrdan geçdi gitdi. Bular tarha togtady galdy. Ýaňkylar nähili suwary diýen ekenler, nähili neme atlyla geldi, ýere degmedi bir hili, bir hili. Bizden diýseň bizden däl, bizden däl diýseň bize kömek etip gitdi. Diýip oýlandy galdy. Äý şonda baryp Abdyllaň ýanyna hal-ahwal soraşdy-da, kellesinde ýöne ýaňky ýa atlyla. Şol oglanda bir zat bar, gyzym bermesem bolmaz diýdi. Şol oglanda bir zat bar, gyzymy özüm aýtyp bererin muňa diýdi, özüm aýtyp bererin muňa diýdi. Gitdik. Şikaram taşap, öýüne baryp, heleýini iberdi. Abdulmuttalypyňka. Bar diýdi, aglasaň, eňreseňem diýdi, gyzyňy şuňa ber diýdi. Şonda bir zat bar diýdi, şonda bir zat bar diýdi. Oň gyzam Emine. Emine Mestura eken. Şu döwürdem, gara, Pygamberimiz boljakdy, Allah Taala saklap dur. Şu döwürdem obaň gyzlary hemmesi çykyp, çykyr çykyr gepleşip, e, aýal kişi da, ha? Ota çykanyň 30 az sözi bar diýemi? Ota çykdy özi ota. O döwürde kükürt ýok. Goňşudan ot ot tutaşdyryp alýan ekenler, ot. Goňşudan ot alyp öýüňe tutaşdyrmak üçin nätmeli, arkaýyn gelmelimi ýa tiz gelmeli ahyr, oty tutaşdyryp ýakmak üçin tizräk gelmeli. Aýal kişi ota gitse, ýolda 30 agyz gepleşip, diýip aýtyp-aýtyp soň girýär. Ha? Ýolda 30 agyz aýtyp galýar, şondan ýolda aýtyp galýar 30 agyzam. Ha? Emine olardan däl eken. Emine Mestura öýünde oturyp, "A çyk ahyr senem ahyr" diýseňem, "Eý, oturybereli öýde" diýip, özi bilen özi edepiň baryp ýatan ýeri gepiň gysgasy. Gelip, gelip hödürledi özüni. Öz gyzyny hödürledi. Abdumennafyň heleýi öz gyzyny hödürledi. Bulam, Aý, ýaşuly bilen bir maslahatlaşaýyn diýdi. Bulam Abdulmuttalypa aýtdy. Abdulmuttalyp oýlanyp galdy. Bä, ol ýaşulyň aýdanynda bir zat bar eken-ow diýdi. Ana şu ýerde togtatýas. Ol ýaşulyň aýdanynda bir zat bar eken-ow diýdi. Ol ýaşulyň diýdi ýöne. Ol ýaşuly diýen başga ýaşuly ýöne. Be, ol ýaşulyň aýdanynda bir zat bar eken-ow diýdi. Be, diýdi. Şu ýerde be diýip togtaýarys. Inşallah indiki sapar yzyny aýdarys. Öňümizde indiki jumaga ýetmäni. Indiki jumaga ýetmäni Huda buýursa nesip etse 24-nji çisla 4-nji gün öýle namazyndan soň biziň metjitimizde nesip etse mewlid okalar. Gaýtalaýas ýene. 24-nji dekabr, 4-nji gün öýle namazyna şu ýerde okasak inşallah, dym bolsa öýlä giç galyp gelen bolar. Öýleden soň şu ýerde mewlid okarys. Her metjitde bir namazda bolar. Ony aňyrky metjitler özleri aýdar. Mewlid gijesi Mewlid gije diýen bizde öňünden gelýär-de ahyr. Mewlid gijesi. Hä? Mewlid gijesi. Hä, ony özüňiz taparsyňyz. Mewlid gijesi. Ramazanyň birinji gijesi agzy bekli bolarmy, açyk bolarmy? Ramazanyň birinji gijesi agzy bekli bolarmy, açyk bolarmy? Hem açyk bolýar dämi? Ramazanyň birinji gijesi. Ramazanyň birinji taraba güni diýäýeli. Birinji tarabasynda açyk bolarmy, ýapyk bolarmy? Açyk bolýar. Ondan çykdy bir gün öň gelýän eken gije diýen zat. Mewlüt gijesi, Mewlüt gijesi birinji mewlüdiň birinji güni ýaly birinji güni okapdyk ha. Birinji birinji gijesinde okapdyk ýa-da düşse iki rekat namaz Okyp ýörenlere tekrar bolar. Tuhfeýi Resul diýen namaz bar ahyr. Şondan alnan zat şo. Ha, üç kulhuallasy bilen. Indi munda özüni belli bir aýatlaram bar, o güýjümiz ýetenok. Üç kulhuallasy bilen, ha. Ha, namazyny namazy okup bolandan soň, namazy okup bolandan soň 25 ýazylyp durandyr ha, aňyrda. 25 kelimesi bar, şahadat kelimesini. 101 gezek istigfary bar, bir elheme bar, bir ämene rasulusy bar. Ämene rasulu. Dym bolmadym, dym bolmadym diýen pygamberimiz näme doglan gününde aýtyp gal diýip dur. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuahizna in nesina ew ahtana. Allah. Allah Taala öwretdi bize dileg etmän. Geçen sefer aýtdyk ha. Allah öwretse, ha? Allah öwreten zat içinde. Süýdem içinde, kofesem içinde, gantam içinde. Tri w odnom diýen kofe bar. Hemmesi içinde, şoň içinde hemmesi. Hemme zat şoň içinde. Allah öwretdi dur. Rabbena la tuahizna. Ey Huda! Men özümi kimligimi ýatdan çykaran wagtymda meni janyma ala görme. Men kimligimi ýatdan çykaryp ýören wagtymda, kimligimi ýatdan çykaryp ýören wagtymda janymy alma, eý Huda bir toba edeýin, meni pikirlerimi bir ýere jem edip alaýyn. Aýtdyk ha? Pikirlerimi bir ýere jem edip alaýyn. Ew ahtana. Innesine özüm kimligimi ýatdan çykaran wagtymda ew ahtana. Ýalňyşlara, hatalara, günalara bulaşyp ýören wagtymda janymy ala görme. Gowy dileg ekenmi? Gerek ekenmi? Dym bolmasa Mewlüt gijesinde bir ok goýbermeli eken. Ýedi gezek Elemneşrah. Olam ýazylyp dur, hä? Ýedi gezek Elemneşrah, on bir Yhlasy bar, bir Falaky bar, bir Nasy bar, yzyndan Pygamberimize bagyş etmeli. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Düşündirmeli-de bu hemme zadyny aýtmaga wagtymyz galmady, wagtyňyzy alyp oturmaýyn. Bu ýerde eden wagzymyzdan bir sogap dörän bolsa, bagş etdik. Öňinçä.